Türkmenistan da ýitik iqtisady çökünlik täbäpli gurupdan düşün ýylatyň sarp edýän elektrik energiýasynyň tölegini geljek ýyldan başlap tat 2 de ýokurlandyrmak gözüňde də tutulýar dip azatlyň ýurduň energiýa pudugundaky çeşmesi habar berýär. Habarçylarymyz munyň çaýynda häzir ýurduň durly künjeklerinde gojoluklardaky tok ölçüji abdalaryň gurutlugynyň köpçülikli ýagdaýda barlanýandygyny Gali verse de geçen hepte prezident Gurvan Gulu Berdi Muhammedov içerki tarp edicileri berilen toğun neticeli ve tıksitli ulanılmağı uçin anıklaştırmazdan ehli çayarların görülmeğine ulu üns berilmeli digine aitti. Aşkavaattan Energetik Ministerliğinin 2022. yılın 1. başlap, elektrik toğunun baxatının artdırılacaktığı duyduruldu. Bunun üçün 3 üç ayın içində əhli öylərə tələbə layiq ölçücülər oturtmaq barədə təsirq verildi. Dip Levavın artdırılmasını soran elektrik pudugundakı bir resmiyi 18-ci oktyabrda yerli xəbərçimizə aytdı. Onun məlumatına görə hazır hüzurluqlar 100 kilovat üçün 2yar manat tələb edən olsa, gələcək ildən bunu 4 manata çəlinə artdırmaq gözündə tutulur. Aşgabatly ýol başlar munyň häzirdigine deflap gysanlygyny, onuň ýylyň aýagyna çenli ýene ýetgüdilmeginiň mümkinligini duýdurdylar. Dip çeşmämiz tüzüne goşdy. Azat bu maglumaty Türkmenistanyň energetika ministrligine resmi taýdan tassyklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Emma bu habaryň arasynda häzirki pursatda ýurdun durly künçeklerinde hojalyklardaky tok we gaz ölçüji abdallary barlamak boýunça giňgerimli çäherler başladyldy. Geçen hepde Levavın çərcü vitravının 40 yaşlarındakı yaşaycıtı Laçın daydanın üyünü yerli qadıb cünçülge darısının həkimliğin soltandı politsiyanın vikiller gelip üyündək tok ölçücü abdalını gürküzmögini talab ettiler. Bu topar gapma gapa kapı aylanıp gelecek yıla çendi ehli öylörde elektron görünüşlü ölçeciğinin Yosa yoksa talabalaya gelmeyen avdalların bağırlığından geçirilmeyecektiğini duyduryarı. Dip 3 sağanın ejesi laçın 18. aktyabrda giyişlik kabarçiyimiza gurrun verdi. Türkmenistan'ın kroniksi neşir hem levabın bir neyatçı tibitindaki soltağında çarjı ve tayet litraplarındaki bu barrağların çağında yıladaş khanatı olan hocalıkları, bunun için ayretin ölçücülü geçerciyinin çekilmeli dığını ve gosmaçı şertnama bağlısılmalı dığını aydağandıklarına veriyar. Munu bir jay etmeýänlere ýylda sahananyň güwrümine görä 1200-1500 manat aýrlygynda jirimi talynýandygy hem nyktylýar. Seýle de Nesir eýem 10 gün töwere wäri lewabyň ir ýer taýa tekizden ikinji 18 i e çelini ýylaty berilýän gaýdyň we toýun kesilýändigini bellýär. Maglumatura bu tevittäki sonku 25-30 yılın dovamında köynülün geçiricileri ve linyaları avatlamak isleri bilen düşündürülyer. Sevitlerde gaz ve tok ölçücülerini barlama işleri adı her yılın güzünde geçirilendigini karamazdan, bu yıl kçaharlar gelecek yıldan baslap, hoculukların elektrik energiasının tölüklerini arttırmak boyunca planlar bilen bağlılıkta ki gürülen qabat geldi. Qalı bertedi 15-ci oktyabrdagi çyrlan ministerler kabinetiniň nowy takym ýetilisinde tarp edilen elektrik energiýasy üçin hataplyşyklaryň sanyny ulgam arkaly dünýä tejribetine laýyklykda amala aşyrylmasyna güýçlük edilmelidigi aýdyldy. Emma dünýä tejribetine laýyklykda diýen söz düzüminiň çägindä anyň haýsy çäherleriň güýdüňde tutulýandygy aýdyňlaşdyrylmady. Mundan başqa da maslahatda yurdun öz ilatining ensi millerden wer kösenyan tok etmesilig vardı. Kilamag söz aydylman, munun deregine elektrik energetining dasary yurtlary eksportyny artdyrmak barada gurrun edildi. Türkmen hökümeti 2019-njy ýylyň ýanwarynda maslahat suw, elektrik energetiki we TV gazyary ilaty çärek atyrlap mut berilen ýeňillikli haritlary hyzmatlary ýatyrdy. Bu karar halk maslahatynyň 2018-njy ýylyň sentýabrynda geçirilen meclisinde kabul edildi. Sonda ilatyny durmuş derejesiniň ýokur galandygy aydylypdy. Her wagtda ilat hem girdejileri görnätgin artdy. Her maşala gaýdan jetmek, çaýlar ekli aşakda mösim mümkinçülükler e, döredi. Emma azatlyk ýurtda gydawam edýän ýit iktisady krizisiň gytçylygyň we gymmatçylygyň arasynda gurupdan düşen ýylatyň gün güzeren aladalarynyň hasym kynasynda gwarda dowamly maglumatlar beripdi. Bu ağırlıkta çerçevli laçın daydı toğun ırklarının yeni de artmak mümkünçülüklerinin fonunda maskalı haracatlarından, sultanda çağlarının iklincinden yeni nemileri kitip bulacaktı Turkmenistanin resmi isi 3 yildin qovrak mundan on yitrim edilen omrodak Omar Guleyifu arada ilikin zigazik biyanat etdi.

Teş bir bermek isleme yarasyýonyň muňa garamazdan habar berýär. Türkmenistanyň raýaty Ömür Uzaq Omargulyýew ýangi ýa-kyňy garbygullugyny üstünlikli tamamlaýandy. Bu türme eltip biljek jinayet ýişniň ýokduny ýaýdyr. Häzir kuwatly maşgala töwriňe ýaşar we işini dowam ettirýär. Dip Ýewropa dahowsulyk hyzmatdaşlyk görämasynyň ygynlygynynda Türkmenistan tarapyndan 10-nji oktýabrda çakşyş ady görkezilmedik türkmen resmi taýtdy. Bu çıkış resmi aşkabadın 2018 yılda Türkiye'den Türkmenistan'a varan son getirin bolan Omar Guleyv'ın ıqbalı varadı beren ilkinci tesviridir. Evropada Hopsuluk ve Hizmetaşlı Kuramasının Adam Hukukları Oyuncu 2021 yılın 15. Oktyabrında Cemleci Meclisi'nin video yazgısında çıkış eden Türkmenistan'ın delegasyasının vökülünün adı görküzülmedi. Yaş Türkmen aktivist Omruzak Omar Guleyv 2018 yılın Mart ayında Türkmen diplomatları tarafından Türkiye'den aşkabada alınıp barılan son getirim bolupdyym. Omar Guliyev idiýany öz ýaş habardan Turkiýa gitmäge rugsat berilmeýändig barada adatlyga we beýleki garaşsyz neşirlere habar beripdi. We destine getirim bolupdyym. Onuň kömegi üçin Birleşenleşikler taýtdyň Aşgabatda Häýil hem däne 100 tonlygy mälim boldyym. Omar Guliyeviň 2018-nji ýylyň 11-nji martynda getirim bolmagynyň öňüzi ýeresinde Azadlyk radiosyna gurrun bermegini we ol şol ýylyň fevral aýynyň ortalarynda Türkmenistanyň Turkiýadaky elçisiligini, türkmen ýaşlarynyň wäkilli hykümini parlament saýlawlaryna bilen baglanşykly wakalara gatnaşma üçin öz watanyna gitmek tekliwi we şaşkawady barypdyr. Elçi Ömrü Zağa Türkmenistan'ın meclisinde çıkış etmeği hem teklif ediptir. Aktivist çarelerin bir yerine katnaşıp sonundan son belli bir sene önünden satın alınan bilet bilen Türkiye'ye gitmek kararını gelip deyim ma, desinle yitirim bol Şol ýylyň 9-njy we 11-nji iýulunda Azatlyk radiosy Ömürzak Omar Hulayewiň owudan depe türmesinde diýip we 20 ýyl şeýle azatlykdan mahrum edilip bilinjekdigi barada maglumatlar aldy. Türkmenistanyň häkimetleriniň Türkiýedäki türkmen talipleri jemgyýetini döredän aktivisti Nämede Günäkärli belli bolmady. Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanatynyň resmileri we Türkmenistanyň häkimetleri Ömürzak Umar Gulyýewiň ykbaly barada resmi çykyş etmedi. Emma 2019-njy ýylyň sentýabr aýynda internetde Ömürzak Umar in 17 aý bäri gulluk edýänligi yani aýdylan şüpheli wideo peýda boldy we ozal ölünligi habar berilen Kakasy Şirinbay Umar Gulyýewiň diýridi Şol videonyň peýda bolmagy barşawdy. Ewropada köp sylyk hyzmatdaşlyk guramazmyň adam hukuklary boýunça 2019-njy ýylyň konferensiýasinda ömürdazyň iqbalynyň Aral nutmagy maslahatlaşylan pursadyna gawat gelipdi. Günbeter <laughs> hökümetleri we halkara guramalary Ömürzak Umargulyewing akpala barada ençimege dek alada bildirdiler we Türkmen hökümetinden jigit wara da maglumat talep ettiler. Umargulyewing ýetiren bolmagyny 3 ýyllygynda halkara guramalary Birleşen Ştatlaryň Teaterli Senatorlary we ýa-daççylary Türkmen häkimetlerinden onuň ýeýsini boşatmagy çağırdylar. 2020 ýylyň ýulunda Birleşen Ştatlaryň prezidentligine öňkü kämendat Metromnyw bilen birlikde Birleşen Ştatlaryň 10-ky senatory Ömürzak Umargulyew we ýol geldi annan ýazyp ýaly siýasi tutsaglary boşatmagy çağırdylar. Geçen ýylyň iýuna hende Birleşen Ştatlaryň Ýewropada hukuklyk we hyzmatdaşlyk James Gilmore Türkmenistanda adam hukuklary meselesi ara alynyp maslahat edilende Umar Gulyewiň goşuna çağırylan ýagdaýynda onuň şol wagtda çynly harawy gullugyny tamamlamalydygyna hem okuwyny dowam etdirmäge mümkinçiliginiň bolmalydygyna ünsi çekipdi. Olary diýeri örküzüň atly halkara kampaniýasy Ömürzak Umar Golaýew we Türkmenistanda zor bilen gitirim bolandyryň ýüzlerçesiniň sanawyna goşdy. <coughs> <coughs> Ашывадың полициясы элитни яшы иш görkünü көркіні дыян етіріендігіні айдып, зерді вел челеклеріні дөрян адамлары вақтлайын тұссоғ етті сонғры да қой верді. Бұ яғдайларың жекмеджеклер варада Азатлық радиосының хабарчысы Пайтықтың хабар вериәрі. 16. сентябрда Көпеттағы травның полициясы ила тарасында элитни дейліп атландырлайын жайларың ерлешен севітіні рейт кечіріп, зевел дөрянлары тұссоғ етті. Оларың кәвері қачмағы башарды. Тұссоғ Юнус Эмрек köçesinin uğrunda yerleşen polisi müdürlüğüne eltildi deyip, yağdaydan havarlı aşşavatlı yaşaycı anonimlik şertinde 18. sentyabrda Xabarçimiza gurrun berdi. Xabarçimizin maulumatına ura bu reyitler Nur Muhammed Andalip, 10 yıl avadançılık, yubileynaya köçelörünün ve Arçavil Şayolunun aralığında yerleşen yaşayış cahalarının tövörününnäki zivil çeliklerinin giyinçliyinde geçirildi. Ağlava yurdun nevitqaz pudovun iyi yaşayan bu sevitinde her Kanada'da mehtaç adamları işlediler ve pensiyonerler divil dörüp, yemek için adık ve satma için baklaşka çüşe gözleyerler. Polite işlerleri divil dörgenlerin güllep ösyen elitni etrafçasının görkünü zayırlayandıklarına ettiler. Şöyle de olur divil dörgen adamların öysüz itleri ve pişikleri naharlayandıklarını belirler. Bunun cenayet dağını hem ettiler. Yönü yani bu bağrıdaki kanunçuluğu gör közmediler deyip aşavatlı yanşıcı aytı. Haber malumatını oray, palite müdürlüğünü eltilen adamların tas ehlisi aradan ghisgha vat geçenden son izina goyverildi. Mozi vil cheliklerini dörian adamların aglavasının yashama uchun ashabatta yadgida durondo sebep boldi. Eger yurtta karantin chaklendirmeleri bolmasa tusso edilenlerin aglavasi dashoğdu. Alkagalizmden saplanma uchun becergi almağa iverilerdi. Sebabi bu yeri pandemiyadan odol, spirtli itchilere qarashli olmadik adamlar hem iverilerdi deyib, yaqdayda Ýerden habarly çeşməmiz çeşmämiz beren maglumatynda aýtdy. 5 ýyl çemesi wagt bäri dowam edýän ykdysady krizisiň we koronawirus pandemiýasynyň arasynda ilatın ýylatyň ýaşaýyş derejesi habarçylarymyzyň maglumatyna görä götör peseldi. Dilekçilik edýän ýa-da wirdwil çeleklerini döreýän adamlar şol sanda garrylar, maýyplar we ýaş çağaly gelinler köpeldi. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady krizisi Ilatın çekýän kynçylyklaryny aç açan... çan tasiklamayarlar, ara alip masla atlaşmayarlar ve qariblığın bardığını ikrar etmeyarlar. Muaderek Türkmen resmileri yurdun dürlü sevitlerinde zivil döryen adamlara qarşı vahtıl-vahtıl görüşü ulan ediyarlar. Şelide yurt resmileri zivil döryen adamları cemaat kulluğunun formasını geymaya ve dilekçileri satıcı yalı olma mecur etmek arkalı olurun bardığını yaşırmağa sinansiyarlar.